Hemme salam, Kızıklı TV kanalında sizi hoş gördük. Bizim kanalımızdan uzaklaşma. Kızıklı TV kanalında siz dünya təsirlikleri ve haberleri bilen tanış bolup bilirsiniz. Videosu da like basıp kanalımıza agza bolmağı unutmayın. Öňde size has da kızıklı videolar garaşýar. Bu videomuzda olsa size dünyanın en köp pul kazanyan sportçular barada görüňlermi makul bildik. Yürüdük. 20. orunda Manny Pacquiao, Filipinli dünya belli boksçu. Hazırkı wagtda onun pulu 400 milyon dolara yetýär. Boks dünya hezirliklerinden daşda duranok. Misal üçin onun garajynda dünýäniň öňde bar maşinlarynyň onusy bar. Manny Pacquiao ýene olaň üstüne Ferrari'ni satyn almakdan hem boyun gaçyrmady. Ýene de 570 000 dolara bortunda gidrosikler bolan ajaýyp ýaktan hem satyn alýar. 19. orny Amerikaly boksçy De La Hoya eýeleýär. Onun hasaby 570 milyon dolardan ibarat. 1992-nji ýylyň Olimpiya oýununda altyn medal almagy başarýar. Oscar her bir uruşy üçin ören uly gonorar gazanýar. 2007-nji ýylda ýegilendigine garamazdan 52 milyon bayragy almagy başarýar. Jeff Gordon maşin sürüji 93 gedek Oscar ýarşyna gatnaşyp ýeňiji bolmagy başarýar. Hazırkı wagtda onun hasaby 515 milyon dolardan ibarat. Sürüji 4 ýyl mundan ýarşa gatnaşmagyny besetdi. Ol esas pul serişdelerini brendleriň üstü bilen gazandy. Lionel Messi dünya belli futbolist ve Barcelona'nın ýyldyzy. Onun hasabyndaky pulun möşüri hazırkı wagtda 520 milyon dolara barabar. Futbolçy 2004-nji ýylda oýnaýan kluby bilen 8 kontrakt baglanşýar. Bu kontraktlar hazırkı wagtda çenli özüniň gymmatyny ýitirmän gelýär. Hazırkı wagtda onuň altyn toplarynyň sany 6 etdi. Ol hazırkı wagtda kepdesine 505 000 euro gazanýar. Ýylda gazanýan girdejisi bolsa 20-30 milyona barabardyr. Egerde sponsorlukdan gelýän girdejisini goşsak 70 milyona barabar pul gazanýar. Alex Rodriguez onun gaznasynda 600 milyon dolar bar. Alex'in rekordly kontraktlary ona 250 milyon dolar gazanmagy mümkinçilik berdi. Galan pullaryny bolsa reklamanyň hemde sponsorlugyň arkasyndan gazanýar. Rodriguez 2010-njy ýylda Hollywood'un ýyldyzy Gomi Randies bilen gatnaşyk edip ugraýar. 2017-nji ýylda bolsa Alex Jennifer Lopez bilen duş başlaýar. Ol hazırkı wagtda bolsa toý tutmagyň taýýarlygynda. Roger Federer'in emlägi 600 milyon dolara barabardyr. Ol özüniň gowy oýunlarynyň üstü bilen 99 milyon dolary jübüsine salmagy başardy. Galan 500 milyon dolary bolsa jüpüne düşen kontraktlardyr. Nike ve Rolex brendleriniň üstü bilen gazandy. Roger köp sanly rekordlaryň eýesi. 2010-njy ýyldan 2016-njy ýyla çenli aralykda ol özüniň adyny top 10'luň içinden çetleşdirmedi. Federer 2008-nji ýylda Olimpiada çempionu bolmak başardy. Dünya belli futbolçy Cristiano Ronaldo. Internetdäki jan köýerleriniň we brendler bilen baglanşan şertnamalaryň ýardamy bilen häzirki wagtda futbolçynyň puly 620 milyon dolardyr. Ronaldo häzirki wagtda iň köp aýlyk hak tölenýän futbolçudur. Juventus'tan 64 milyon dolar ýyl hakyny alýar. 2018-nji ýylda Juventus'a geçen uğruna 24 sagatyň dowamında Ronaldo'nun Juventus klubundaky ady bilen 520 000 geýmini satýar. Bu bolsa ona 60 milyon dolar gazanmaga ýardym edýär. 10-njy orunda bolsa basketbolçy LeBron James ve onun hazırkı wagtdaky pul muktary 640 milyon dolar. Ol öz pullaryny nire karşılamasyny bilýär. LeBron'a dünya basketbolu ýylyna 30 milyon dolar töleýär. Nike ona bir ömürlük şertnama baglanşmagy teklip edýär. James özüne gelýän girdejilerini gowrajelä bilýänligi üçin NBA'nın baş ýyldyzy derejesinde oýununy ýöredýär. Ol özüniň interwýularynyň birindeki maksadynyň milliarder bolmagyny agzamaýar. Biziň indiki ýıldızymız golf oýunynyň ustady Greg Norman 680 milyon dolarly. Ol gerden neşik esetenligi zerarly oýun tamamlanandan soň öz islegi bilen biznese geçýär.
Häzirki wagtda ol wino önümçiligi bilen meşgullanýar. Bir näçe restoranlaryň eýesi, egneşik öndürýär, göçmez mülk bilen meşgullanýar we ýene-ýeneler. Greg Norman Australiýanyň iň bay golfçysydyr. Ol iň birinji orunda özüniň maşgalasyny goýar. Golfçuda ýene belläglikli ýeri uly sport maşinalarynyň barlygydyr. Mike Tysony $685 milyon pul ony iň bay sportçylaryň 10-lugyna goşdy. 1988-nji ýylda Michael Spinks bilen duşuşygynda 1 sekundda $240,000 pul gazanmagy başardy. Tysonyň ortaça her gonorary alýan puly $25 milyon barabardyr. Iň soňky Lennox Lewis bilen duşuşygy bolsa $35 milyon gazandyrdy. Iň hayran galdyrýan ýerim Tysonyň 2013-nji ýylda bankrot bolmagydyr. Iň esasanda puly nähili harçlamalydygyny bilmek gerek. Munyň iň möhimi de satyn alýan zatlaryňda tygşyýetlik bilen satyn almakdyr. Shaquille O'Neal oňa diňeje basketbol meýdançasyny girmegi üçin $292 milyon pul törediler. Shaquille'in halkyň arasynda gezmegi halaýanlygy sebäpli köp sanly kärhanalar bilen uly pully meçberdäki şertnamalary baglanşmak başardy. Şunluk bilen onuň häzirki wagtdaky ýagdaýy $700 milyon barabardyr. Shaquille'in gowy häsiýetlerinden biri bolsa aýtýan sözleri bilen adamlaryň ýüzlerinde gülki döretmekdir. 9-njy orun bolsa David Beckham we onuň ýagdaýy $730 milyon. Iň gyzykly ýerde onuň emläginiň artmagy. Haçanda oýuny goýanda 2010-njy ýylda artyp ugrady. Bolsa brendleriň köp mukdarda reklamy edilip başlanmagy bilen düşündirilýär. Victoria bilen David Beckham'yň häzirki wagtdaky pul möçberi Angliýanyň şa aýalynyňkydan köpdir. Ýene-de iň gyzyklandyrjy wakalaryň biri 2019-njy ýylda olar toýunyň 21 ýyllygyny bellediler. Hemde oňa Karib dengizindäki adany aýalyny sowgat etmegi ýüregini döwüpdi. Dünýä belli golfçy Phil Mickelson. Onuň häzirki wagtda pul möçberi $760 milyon barabardyr. Phil'iň iň soňky baglanşan şertnamasy oňa ýylyna $60 milyon girdeji getirdi. Şol sanda golfçy dünýä belli brendler bolan Apple, Nike, şampu ýaly brendler bilen şertnama baglaşdy. Mickelson ähli baglanşan şertnamalaryny sag eli bilen edýär. Al golf oýuny bolsa çepeli bilen oýnaýar. Golfçyny Forbes jurnalynda iň köp aýlyk alýan sportçylaryň sanawyna 7-nji sportçy hökmünde ýylyna $48 milyon gazanmak bilen girmegi başardy. Dünýä belli boksçy bolan Floyd Mayweather biziň sanawymyzyň 7-nji oruny eýeleýär. Onuň häzirki wagtda maddi ýagdaýy $765 milyon. Boksçy öz adyny iň bay üçlügiň içinden aýyrman gelýär. Floyd Mayweather pul gaty söýýär we nähili ýagdaýda gazanmalydygyny gaty gowy bilýär. 6-njy orundaky basketbolçy Kobe Bryant'yň bolsa pul ýagdaýy $770 milyon barabardyr. Bryant hemde onuň 13 ýaşly gyzy Joanna ýanwar aýynyň 26-syna Ir bilen Kaliforniýa ştatynda dikçör helakçyliginde aradan çykýarlar. Ol wagt Bryant 41 ýaşyndadyr we onuň izinden 3 gyzy hemde aýaly galdy. Bryant'a sniperler sanawynda bronzany beren bolsalar da ol NBA taryhyndaky iň güýçli sportçylaryň biri bolup galýar. Basketbolçy 5 sany çempionluk medallaryna eýe boldy we rekord goýmagy başardy. Biziň 5-nji ornumuzda Michael Schumacher. Awto ýarşçysynyň pul mukdary $1 milyard barabardyr. Onuň ömrüniň dowamynda gazanan üstünlükleriniň yer ýüzündäki ýarşa gatnaşyjylaryň müňlerçesiniň gaýtalasy gelýär. Onuň ýetensekliklerini sagatlap agzap otursaň da, ählisini aýdyp ýetişmek mümkin däl. Schumacher ýarşlara 1984-nji ýylda gatnaşyp başlaýar. Michael 1987-nji ýyldan bolsa Ýewropa çempionatynda ýeňiji bolmagy başarýar. Edil şol wagtdan bolsa oňa dünýä belli brendler şertnama baglanşmagy teklip edýärler. Jack Nicklaus Amerikanyň iň güýçli golfçysy. Ol 1973-nji ýylda iň güýçli oýunçy adyny aldy. 1986-njy ýylda bolsa 46 ýaşyndaky iň ýaş oýunçy adyny eýe boldy.
öz oyununu bolsa 2005-nji ýylda goýdy we biznes bilen meşgullanmaga girişdi. Onuň guran kärhanalary, ýokary hili aksesuarlary hem-de golf enjamlaryny işläp çykýardy. Emläge bolsa 1 milliard 150 milyon dollara barabardyr. Bizim iň baý sportçular sanawynyň 3-nji ornuny bolsa dünýä belli golfçy Arnold Palmer eýeleýär. Arnold Palmer'in pul möçberini 1 milliard 350 milyon diýip hasapladylar. Bu golfçyny dünýäniň iň güýçlü golfçylarynyň biri hasaplaýarlar. 2-nji ornunda golfun taryhynyň hem-de ähli halklaryň ýyldyzy milliarder Tiger Woods. Onuň pulunyň möçberi 1 milliard 650 milyon dollardyr. Ýöne häzirki wagtda golfçynyň ýyllyk alýan төлegi öňkü alýandan azaldy. Ýöne muňa seretmezden ýylyna 45 milyon dollar çemesi töleg tölenýär. Tiger Woods iň bir güýçlü milliarder sportçy hasaplanýar. Ol öz pullarynyň köp bölegini sportyň üstü bilen däldi, brendleri reklam etme arkaly gazandy. Iň birinji ornumuzda bolsa, dünýä we Amerikaly basketbolçy Michael Jordan 1 milliard 700 milyon dollar. Bu pullaryň diňeje 90 milyony ýarışlaryň üstü bilen gazandy. Galan pullaryň ähli bölegini bolsa, kärhanalar reklam etme arkaly gazandy. Diňeje Nike Michael'a ýylyna 100 milyon dollar töleýär. Ol diňeje 2 san ady belli klublarda, ýagny Chicago Bulls hem-de Washington Wizards'ta oynady. Ol oynan klublarynyň ikisinde de klubyň iň güýçlü ýyldyzy hökmünde gatnaşdy. Şunun bilen biziň sanawymyz soňuna ýetdi. Eger göwünüňize ýaran bolsa like basyp agza bolmagy unutmaň. Eger şeýtseňiz, ähli eden azaplarymyzyň ýerine düşdigi bolar. Entek siziň öňüňizde mundan da gyzyk videolar garaşýar. Kommentariýada öz halayan sportuňyzyň görünüşini hem-de halayan sportçyňyzyň adyny ýazyp galdyryň. Biz sörüp dinläniňiz üçin köp sag bolun.